Salam alik berkarar döwletimizin bahtiyar adamlary tagamana turanmysyňyz? Biz siziň ähliňizde jan saglygyny, ırsgal döwletçiligi, maşgala agzy berligini arzu edýär. Bizi şeýle parahat, toýly mekanda ýaşadýan sunwatymyzyň hak howanary, arka dagymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, tutýan tümli işleriniň elmidama rowaj almagyny arzu edip sunwata siňen ömürler atly gepleşigimiziň ýene bir ýa-da tomuş etmäni çagyrýar. Merhaban ýerleşler. Hormatly arkadaşymyz biz öz medeniýetimizi, sunwatymyzy ösdürmäne, goşan adamlarymyza gowanmana haklydyr diýe. Biz emine hormatly arkadaşymyzyň bu aýdan sözlerinden ogralyp, bugün biz size sunwat ýoluny ölmez, ýetmez iýi goýan halipalarymyzyň bir näçesiniň ömrü we döredüjiligini size ýetirer. Merhaban ýerleşler. Türkmeniň bir aňyna, ýüregine öçmejek iýi goýan halipalarymyzyň biri Türkmenistanyň halk artisti Sabir Ataýewadyr. Teatr hem kino sunwatynyň ustady Sabir Ataýewa teatr sahnasyny we bir kinofilmlerde Wenan keşipleriniň ençemesini döretdi. Şol Wenan keşipleriň her birine Sabir ejaniň ýetizehiniň bir bölügini duymak bolýar. Sabir Ataýewa 1917-nji ýylda Ahal welaýatynyň Bäherden etrabynyň baby owasyna dünýä ýenýär. 1937-nji ýylda Sabir Ataýewa Moskwa şäherindäki Lunacharskyda döwlet teatr sunwaty institutyny okap başlaýar. Ol görnükli teatr ustadlaryndan tälim alýar. 1941-nji ýylda ýokary okuw üstünlikli tamamlan halipa artistimiz Sabir Ataýewa şol wagtky Aşgabatdaky drama teatrına işe başlaýar. Sabir Ataýewa türkmen kino sunwatyna hem akbalny baglan halipalan biri. Ol ilkinji gedek Şafene Marip Çeper filmine Garybyň ejesi Avadanyň keşfini ustadlarça ýerine ýetirip halkyň söýgüsine munasip bolýar. Şol filmden soň ustad aktrisany türkmen kino rejissorlary öz döredýän filmlerine ýygydan çagyryp başlaýarlar. Gämiçiniň janybyr, müňe durmuş diýerler, köýtön nalasy, aýratyn tawşyryk, keçwelik, ýartyglyk, ýuwaş gelin ýaly çeper filmlerde Sabir Ataýewa dürli keşipler döredýär. Men şu ýaş mahalym teatra gelemde Sabir Ataýewaň bir gowy beýleklerden üýtgeşik uly keşipleri oýnap halka bir hyzmat edýärdi. Şu Sabir Ataýewaň özü halk gowy görýärdi. Olam köplenç şu degişme keşipleri oýnaýar. Zehirli rejissorymyz Ata Alow şu Harmanäli bir oýun goýdy. Şu Harmanäli kempir bady, görülen atyny alyp gaçýan kempir. Şoň keşfini Sabir Ataýewa hödürlediler. Menim ikinji edip goýdular şonu. Şu Sabir Ataýewa tügeleme şoň ýaşynyň ullugyna garamazdan bizden öňürti gelip şu iş yerine oturýar-da. Maňa da hiç gezek beren okdy. Sebäbi keşfiň öýüdi halk gowy da şu keşfi bir hili Harmanäli oýunyň içinden geçýän bir ullukan keşf bilen birdi. Şonu menim onu okudum da menim haladym şu keşfi. Indi maňa gelýän günne ýerden gelýän onuň menden öňürde oturýar-da. Hiç gezek beren okutmaga. Menim günne okap, şuna okarnyp taýlanıp gelýän. Maňa hiç gezek beren. Onuň menim bir gün edim, ay gel şoň özünden öňürde barayna dep
sağa 8'lere turup bizim iş wagtymyz 10'na bolan soň ay bir 9'un ýarlaryna şeýle bardım da, sagat ýarymdagy bar işiň başlamagyna. Aýny gizrak gelirler diýip barsam ýene oturda Stavrtaýda. Ondan menim ýalbardym da, näme etjegim bilemok. Biz aparam diýdim, maňa okutmaz we diýdim. Ondan diýdim, "Jan Stavrtaýda" diýdim. Menim ýekiji gezek okaýyna diýdim bolan. Gezek görmedi, hiç şeydim. Gelin gelýäni alyp görsek, ol eýem birazjyk soňky ýyllarda ýaşy birazjyk ötüşen soň, häzirki men ýaşyma barabart da, onuň şonu gelin gelýär diýip bir oýuny, spektakly oýnaýardyk. Yamanca diýip bir kesip bardy. Şo Yamanjany şeýle bir usatlyk bilen ýerine ýetirýärdi özüm. Şu oýunyň başyndan başlap aýagyna çelli işleýärdi. Ondan menim bir gowy görýärdim. Ýöne meňem kesibim otaýda erbetdäli. Menim şu gelinler çalyşýar bolan şu iň uly gelinleriniň birdi. Ahyr burun yaramadym näme şeýdip galy zat etdi. Ol oýnam halk şeýle bir köp gelýär ol oýnada. Adam gowy görýär da halk. Ondan şeýle nimeden birazjyk ýatyrdylar onu. Onuň ýoldaşlar onu ýatyrmadaga bolanok. Şonu ýene halka hötürläli diýip bolan ýöne Stavrtaýda indi güýji ýeten gata agyr kesipde ol, gata agyr boýdan masa gidýär. Alga geçirýär ýanky. Onuň indi kime bersek bu kesip diýip şu ýoldaşlar üýsüp maslahat edip otyrlar. Ana ay birini agzadylar, ikinjini, üçüncüni agzadylar bolan. Onuň ahyr diýdiler, "Gel şu Stavrtaýdan öýdün çagyryp, şondan soraýarlar. Kim oýnada gelýär şu kesbi?" Stavrtaýdan çagyrdylar bolan. Menem "Be" diýdim. Onu birden eşitdim de, "Şu Stavrtaýda näme diýerkä?" diýip söýleýär durup söýle näme diýip otyr, Stavrtaýda da otyr. Näme ýoldaşlaryň ýanyna bolanım. Ondan menim gapyň dastarabyna durun. Gapym açyk durdy. Stavrtaýda şu kesbiňi kim oýnasa gowular diýip pikir edýäňiz diýdi bolan. Durdy pikir etdi. Birden maňa tarap seretdi. Menim elim bilen men ettirip şeýtip näme etdim bolanım. "Ha" diýdi. "Şunu Abbas wa goýnaýmasa şunu" diýdi. "Abbas wa gaty höwüse maşyň" diýip şu bir hili agzady onu menim bir depem göge ýetip gitdi. Indi pikir edýän maňa ne? Onuň garad ondan soň bir onan mäşgul geçdi. Onuň ýoldaşlarymyz çagyryp, "Sen kyn görmede Abbas wa şo kes alaý sen" diýdiler. Ýaman begenip gitdim. Ondan şo sebäbi öň men şo gelinen birini oýnaýan bolsam, o taýda da ýaşy menden ulrak boldy da, o gellere de men gelişmän durdum. Ondan ayrıldım da eýleki kesbe geçdim. Şolaň oýnaýyşyny görüp, zat edip, olar men üçin ullokan mektep. Men gaty bagtladym, özüm bagtly saýan. Sebäbi şoň ýaly zekili artistlaryň arasyna öňüp ösdüm, ularlym, köp tälim alym. Hormatly arkadaşymyz Sungat Gatgoýa, hormatly arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri mundan miýanada bilentlere galyp rowaşlygy beslensin.
Men 1965-nji ýylda şu teatrın sahnasynda Türkmenistanyň halk artistkasy Sabra Taýba bilen bir sahnada çykyş etmek maňa meýesser etdi. Sabra Taýba 1941-nji ýyl ortaýetde öz bilimini alyp gelýär. 41-nji ýyldan bäri mine şu teatrda bir näçe halipalar bilen Amanul Mehmet, Badar Amanow, Nur Cemal Teýin oşular bilen zähmet ýoluna başlaýar. Elbetde maňa da gelip şu halipalar bilen işleşmek meýesser etdi. Elbetde meň üçin bir uly bagyt, uly buýsonç. Sabra Taýba bilen 65'te bir näçe spektakllarda çykyş etmek meýesser etdi. Esasanam soňky 68-69 ýyllarda men ejem oýnanyr keşipleri boldy. Towşan Efendiwaň Sen ışığında diýen bir gowy gülküli spektakly bardy. Şonda da eneli olup oýnadyk. Sabra Taýbaň döreden keşiplerini sanadan we sanardan köp. Muň edeni iş öğrenken. Sabra Taýba bir hakyky sunuwda berilen adam. Bir ýeke-bir teatr sunuwdyna däl, kino sunuwdyna da bir ullukan iş edip, şuňky ýaşlarymda, biz ýaşlarymda wagtyna ullukan bir de halipalyk eden adam. Sabra Taýba bilen biz umatlar ýerde urýanky 68-69 ýyllar 45-50 ünnäp sapara gidilýärdi. Şo saparda da kän ýollaş bolduk. Sabra Taýbadan öwrenere zatken bir elmidama biz ýaşlar, gyýlar bar, oglanlar bar, ýanyna çagyryp şu teatr sunuwdy barada, şuň geljegi barada, şuň kun barada öňünden görýän ýaly bize uly kömek ederdi. Sahnada özüňi nähili alyp barmaly, nähili ýöremeli. Sabra Taýbaň ýollaşlygym şon ýaly gowdy. Näme adamyň ýollaşlygy udak ýoly ýollaş bolanda belli bolýardy. Sabra Taýba bir ýeke-bir teatr sunuwatyna däle başga da döwlet her ýyl çäreleri geçýärdi. Şo çärelere de köplen hani oglum ýörgüdeli bile giderdik mekteplere, ýokary okuwjaýlara, bir näçe edaralara şotak baryp bile spektakllarda näbi kemini spektaklyndan teň şunda gelin gelýär spektaklyndan bölekler oýnap muň bilen kän Türkmen halkynyň ýüregini awlap bilen artistka diýip. Sabra Taýbaň her bir döreden keşbi şuňky ýaş artistlanmada, ýaş taliplanmada ol giden bir mektep. Sabra Taýbaň bir şeýle bir ýöne köýlügi, muň öz bir ýan ýollaşy bardy. Adamsam buň gyýlaram şeýle bularyň hemmesi bir şadyan. Onuň bir kemal bidäti de barjak. Şuň bir oturjak maslahat diýip onu gelin diýer şu bardan öýüni alaýa edip. Onuň bir ýekeçe bir daşda men ýatladym elýär. Sabırdaýdan bir beýlik artistlere meňdimýän häsiýetler bar şunda. Muny şol 41-nji ýyl oturanyna Moskwada alyp galmakçy bolýarlar. Şeýle bir de şuň ýaly Hajyuly şuň ýaly aktrisa gerek diýip bolýan, onda da ol men öz watan magullyk etjek diýip bäri gaýdandan meýri, öz gurrun berşeýledi. Ödüm şeýmal ýokary okuwjaýlaryna ýa näşi mektep okuwçylary barýan bolýan. Şol oturanlary bir garaýşda ödüne çekip şolar güldürýän bilýär, gülküzi bilen agladýan bilýär. Artistyň hana şol ustatlygy şol. Bir ýemedi hem güldürüp hem agladyp bilmek. Ödüm hakly çyny bilen aglaýanky esasanam bir görülen tanışdyp bir oýnumuz bardy. Annewer Dağabaýew tarapyndan ýazylan. Şunda bir enen keşbini ýerine ýetirdi şu ýanky bir görülen tanışdy.
Hey Bayramcan nerdi? Şol oynayan keşbini ödün durkun bilen giyirip bilmeden bolmaz derdi. Şo keşbeden durkun bilen giyiren desen, halkın gitcek yer bolmaz. Sen bilen dem alıp dem oýuberer şolar derdi. Bizim hormatly prezidentimizin aladatına, tağalatına görnähili bir köşk bilen bätleşip duran teatrlarda çykşy diýär. Bir de şunyaly halipalar ýatlamany, bir de şunyaly halipa şägirdlige ýol açyp bereni, şunkun ne bir de öz şägirdlerimiz bilen işläp, şu halipalar barada gurrun bermegmidi. Hada men görýän bir de şu halipalardan alanmady, şunkun şägirdlerimize talipleri geçirmeye ulum mümkünçülükleri diýen hormatly prezidentimize tagwardylmaý diýen. Oy hormatly prezidentimizin jany sag, ömrü zok. İyi ýurt behbitli alyp barýan işleri mundan rewaçlyklardan rewaçlyklyga betlendir. Garip ölüpdir. Onun şeylediği bir hak. Hanha onun geyimidir dutari. Onun yerine özüm bolmayar mı? Can çırağım öçtü. Lağlı gövürüm gitti. Garip. Nala çekip köp ağlasın kör borsun. Göz yaşını bet et. Dat günümü dat. Şimdi bana kulak sal. Şatenimin toyunu tayyarlanmak vakti geldi. Onun toy halatını bolsa sen dokunmalı. Görnähil ulluqan hormat. Doğrudan şahımızın sahavat babatyna deňi taý ýokdur. Şahımızın sahavatlygyny görünne, hut ay kamyrda ağzını açıp ankarıp galýandyr. Mundan eýlek sen gyýdyň bilen julutadan gara öýü terk edip köşkde ýaşardyň. Kıydım kimize şol karaca öýümüz betsin. Sen köşkde ýaşamakdan boyun gaçyrýarmyň. Ey şahım, senin ne hezretten ne şadlıktan, ne reşit muhabbetten haberin var. Yine de sol sammyk gep. Yok, görýän öli teňnem ankaň aşypdyr. Söýgü diýen zat ýok, ol hem biler aýan zat. Bu diýen zat ýokdur. Bu diýen işte. Kökü uzun darağıt, apı tupanı ölürmüş. Sakçılar! Saklan onu! Teatr hem kino sanatynyň ustady Savratayeva teatr we kino sanatyna bitiren hyzmatlary üçin 1964-nji ýylda Türkmenistanyň at gazanan artisti, 1967-nji ýylda bolsa Türkmenistanyň halk artistinden ada munasip bolýar. Oğlum bak.
yaxşı bolsun diýelmeli. Mana içinece. Wah, bir gitsem gaýdyp köwlenmeli öýden ol. Elbidama ýa diýillerdi derlerden bakýarsın. Sen uzyn boýuna meniň gowunysyň gelýär balam. Mehrimden bir ganaýyn bala. Ece. Emay benim gelmenin göğünü götürüyor. Düşünýän balam, hemmetini düşünýän daşymdan gowup ýörün. Ýönen ha, ýekiji diýerimiz bar bol, şondan ýatagyna getirip ýaladım. Ya Ece benim ay. Ben bak diýen aýtyp kelek bolmy? Berdim rahatçam. Saňa ýan boldy balam. Ýüzüň ýaman salyp görünýär. Bu göğünü Ece. Yok, gowulum eder, näme boldy? Bile bak. Ece'nin köp oğlanlarda var. Ho. Toyun edikleri doğutar canım. Aydın. Her bir ustad senetkärde bolşy ýaly sabr ejeğiniň dörediýän keşipleriniň gylyk häsiýetini açmakda, olary hasda çeperleşdirmekde öz ýoly ýörelgesi bardy. Isle kinoda bolsun, isle teatrda tapawdy ýok. Halipaň baş maksady dörediýän keşipleriniň häsiýetini dollugyna açyp görkezmek. Şoňa mahsus hereketler edip, tomoşaçyň göwnünden turmakdy. Muny biz beýik sahna ustadynyň kino sunugatyna döreden keşiplerine de görýäs. Ece. Doğutar mı vadini? Altın pulungudan iyi görüyor. Wah, men näbileyim hala. Çünkü doğutar. Olan gamlığı onu şahit ediyor. Işık için yürekleri tevhidli veriyor. Onlara kanat veriyor. Sabr ejeğin özüňe bir häsiýeti gaty-gyzykly adamdy. Maňa sabr ejeği bilen işleşmek dogry meýser etmedi. Teatrda, ýöne kinoda işleşmek meýser etdi. Köýtün nalasy kinosyna sabr eje Hamzaň ejesi keşfini ýerine ýetirýärdi. Ýanky ýaňylyň çykýan ýeri şo taý ýaňyl şotak berýärler-de. Şo taýda sabr ejeğin janlandyran keşfi diýsem ütgeş boldy. Ol rejissörüň aýdanlarynyň daşyndanam özünden bir ütgeş gaplar goşup berýärdi. Ýanyk ýaýtdurka gelip şo üstüne şey edip de yani henkiri berýärdi ýanky gelin bolýan ýanyk gaýyp duran eli gatykly el bilen ýüzüne wurtdy. Da taýýarlyk wagtyna ýokdy. Emma şol döwrüň ýowulugyny görkezjek bolup wakan gaty täsirlini görkezjek bolup özünden tapyp şoň ýaly hereketler edip berýärdi. Sabratayewanyň ýatlamyda Sabratayewa bu aktrisa türkmen teatr üçin, umuman türkmen sunugat üçin gaty ullukan iş eden adam, ýatlamaga münasip adam, öwrenmäge münasip adam. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun, ähli diýen işleri oňuna bolsun. Renat İsmailov dep Pushkin teatrın baş rejissörü vardı o döwür. Senariy yazdım Sabratayewa barada. Şonu bir oku bir yarasa onda mümkin alırsın dep şey diýdi ama benim okudum maňa yarady. Ondan studiýa redaksiýa diýdim. O senariy getirdiler. Şonu maňa berseňiz men başlaýajak diýdim de. Şey dep ay olaram ruhsat berdi. Teatra bardım. Sabratayewa bilen duşdum, görleşdik. Sabratayewa şeýle bir adam, ol türkmen halkyň bara bolşuny bilýär, häsiýetlerini bilýär. Haçan türkmen
güljek, haçan türkmen gülýär, haçan türkmen ağlýar. Şo datlary gowy bilýär-de, ol ustad adam da. Onu her kim, her aktör oňurup bilen o datlary. Şoň üçin nira barsa, Sabir Atayew bar bolsa, adamlar hökman barýar, spektakl bolsun, kino bolsun, halk görýär-de. Onun öz bir aýratyn bir türkmen sunwatyny aýratyn bir tutýan ornu bar. Kinoçylar diýat-da Sabir Atayew bizinki kino bolsa ýokman Sabir Atayew bolmaly-da. Ondan teatrdakiler o siz niresi o saknan adamsy bizinki diýýärler-de. Men pikirimçe Sabir Atayew Türkmen halkyň adamsy şu. Şu wagt bara şon ýany ustad artistler bolmadyk bolsa bizim sunmatymyz bara onça o derejeye yetmerdi. Şoň üçin men özüme bir men Kuwanyanam, busanyanam şu men Sabir Atayew barada bir kiçi film alanyma, şoňa men bagtladym diýende özüme. Ayna. Bir iň dogrusul, iň ýüz görmedek zat. Ayna, insan hakykaty. Otur diýäňmi? Ay otur diýen oturaýalmaýdy jaga şerde. Şeýle. Ya yok mamrece onun oturguşda otur diye. Bak sağ dedim ben gören zadım de. Bir qarra yer yakınırak jaga şerde oturayın. Yok otur diye diyor otağına gitken. Ikrar edilme, şöhrat. Adamlaryň gyrgyn söýgüsi hem minnetdarlygy. Ne körünme biri gittik. Kıydım, bir saat tahtına çıkamıyordu. Sabir Atayew 1917-nji ýylyň 7-nji noýabrynda dünýäge geldi. Şondan bäri türkmen denanlarynyň umumy ykbaly oň öz ykbalyna edil aýnada ýaljanlandy. Moskwa oňuňunna ulusun oto şaýolaşdy. Oň sahnadaky ilkinji ädimleri ýetişde başlandy. Instituty 1941-nji ýylyň iýununda tamamlady. Teatra diňe gyýylar dolanyp geldi. Oynanan yüzlerce rollaryň herdi bir ykbal. Ýöne Zöhret Ahir tragediýasynyň Tahirin ejetiniň roli. Oň döreden iň naýbaş obrazlarynyň biridir. Muňýaly daş ýarýandekin kinoçulugyň mümkin jetdi. Ol ekranda da kän canlandyrdy. Ýöne oň ýetaty işi, ömrüniň manysy teatr bilen bagly. Yamanca diyene hele. Oğlumuz hele evimiz olmadı. Mama aman koltan diye. Yamanca hele edip ağzı konumunda vurmadı havada. Bir seneye hakkın var. Senin benimle ne mazın var? Benim zivrim manastık kendimi. Öz muğut kendimi salsın. Allah. Toyum olsun. Allah. Bulamamın çapakladım. Berekenna. Allah. O atsızın ilk düşün kimdi? Bu başakaylıkman hemmesin en yatasın. Doğduğun kefe uçuk ya bu bari işi buluşturun. Hadi işi yapsak eylekini. Hadi hep geçenin ışın olur. Ne beyleki? Olur rehmeden olup. Allah. İlk öteni bir köperden oyan olup. Onlara su versek veren olup. Bağdağı bulaştıran kim? O aslanın nerede? Çıldır! Sayda!
Muňa ýurtyna dartgynly, ýerginsiz zähmet ýatyr. Aktyor adam ruhunyň durmuşyny döredýär. Bir ýeňil gelip aýyşdäl. Ben 3 yaşta enemden atamdan kaldım. Yetim kaldım. Ondan rahmet eyletmeye de adam yok. İlgimi kalacak çağa. İlki bile oğlu kızı koy verilen körpeşte yatıp dururduk. Ondan bir deme ayağa kalandan sonra kapı gelip bir döğüm çörük dilerdim. Türkmen ayarlar çörük pişirip giderdi olayım. Tandırdı. Bir deme tandır soğandan sonra tandırın üstüne böylecik keçe atıp soğun üstüne yatardık. Aşkabat takı. Ene kulüyo adına getirdiler. Şöyle de terbiye aldık. Ya ben getiren kellemi yön şunu şeylere edemedi adam kovuyor mu kaderine? Ya adam orada kim? Hem başından geç gitmeler şöyle kimdi? Köpede oturduk. Yok, şimdi bu vakanın üstüne uçmuna. Bu oğlun vakanların üstüne uçmuna. Gömkün üstüne. Diyelim. Bir rejissör her gede kurulunun anla. Men täze durmuşum çağırışın eşdiye. Kalağımı düşünürüp olmacak tolunmu. Hatta korku aklaya. Şadiyan mı? Ya yoğudur olmayı tapağı diyor. Benim için täze rol, täze durmuş. Ama eneden kalıp hiç ene atan mehrini görmedim. Ecen beriyen yılcak mehrini hiç görmedim ben. Şoň için de men özüm mehirli eneler oynap, çağalara, halkıma, yüreğimde bolyan arasaca mehrimi beresim gelýär. Şoň için de men köpülenç ene rollarını oynaýan. Bileme. Ona ne molli? Benim babama ne molli? Hayrat edin bostanece. Onun işi teri yok. Arçamede dolu şeyli volli. Vay! Yok yok! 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 Yordu yüreğinin tuttu. Seherden çıkan ama senin içinde. Şoför uklanır edip uyutmağı dözmendir. Ova yetkili yakar. Yalan olaymasın adamlar. Kasrak bulka giden olaymasın. Men arça bağlamın yüreği tiyinmeli yürek değildir. Onun yüreğini parçayıdan tiyinleri bilmendir. Çavgayalı okun aşağında da diri kalıptır. Kek çağlaydı akbetin. Onun yarının işler bilen yıldız çekenlerinde de ölmendir. O bugün ne biçim öldü. Hudaya şükür oruç yok. Onun çeken cevreti tümleri yok. Kim öldürsün benim bağlamı? Çelip çağlaydı akbetin. Kim öldürsün bağlamı? Heykeltarar daşyň dymmasyna kulak atýar. Kompozitor ümtümlüge din kalýar. Aktyor öz keşfini teredýär.